2019 yılın Oktyabr ayında Angliýanyň tigir sürüp barýan raýatlarynyň biri öz raýatlyk borjyny ýerine ýetirip Haramdag Berdimuhammedowyň giýuwsy we gyýdyna Londonyň kanunlary bolanlygy üçin öz nägileligini käýin hökmünde duýdurdy. Bu bolup geçen wakada Ayratinle özünü ünsünü çektirýän zat Haramdağın gyýdynyň Oguljahan Kurban Kulyna Atabaýewiň ýüzündäki adaty bolmadyk gorkyň görnýänligi we giýuwsy Döwlet Atabaýewiň ýüzünde aljyranlyk alamatlary. Elbette, bu Haramdağın töwregindäki maşgalasy we uruglary, olar Türkmenistanyň içinde islam raýatlaryna sen hiç kim we sen adyňam hiç zat diýmäni oňarýarlar. Emma daşary ýurda çykan badyna, olar üçinem edil şonuň ýalyk ýagdaý dörýär. You should not be using the phone like that behind the wheel. Thanks for showing it to me, by the way. That's really good evidence. Shame on you. I'll tell you that you shouldn't use the phone. I'm going to put your number plate on YouTube so anyone will be able to search it. And then I'll report it to your embassy. Shame on you.